وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Ve öz Perverdigarıňyzyň tarapyndan bolan magfiratyga çaqqanlaň, we jennetge hem çaqqanlaň. Ol jenneti ki onuň iňi asmanlaryň we ýeriň giňligi ýaldyr. Onu muttaqin we perhizkarlary taýýarlap goýuldy. الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Oltor adamlardır ki fakirlik hallarında bolsa da ve bay hallarında bolsa da Huda yolunda mal sarf ederler ve qaharlarını yudarlar ve adamların böyle şeylesini gözeşt edip affı ederler ve Allah tebarek ve taala yaxşı amel etýänleri gowy görýändir. وَالَّذِينَ إِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً أَوْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Ve oltor adamlar ki vakti ki bir teleke günahı işetseler veya özünü zulmetseler Hudanı ve Hudanın azamatını yad ederler ve peşiman edip tövbe edip günahlarının mağfiret bolmagyny isterler. Ve Hudadan gayri kimdir günahları mağfiret edecek? Ve özleri bilip durup narava işlerini ısrar etmediler. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. Şu tariqa sıfatlı adamların cezası ve sevabı günahlarının mağfiret bolmagydyr ve cennetdir ki onun bağlarının ve kasırlarının aşağından nehirler akýardy. Şonda hemişelik bolup ve neveyle yaxşıdır şu tariqa amel etýänleriň sewaby. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. Sizlerden awval köplerçe wagalar we hawadisler bolup geçendir. Pes siz de yerin yüzünde seyredip müşahede bilen görün, hak zada yalandır deyip hakny yalanğa nispet berenleriň agybetleri näme bolupdyr? هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. Şu geçenläki aýdylan zatlar adamlar üçin rowşan bir beýandyr we dogry ýola hidayetdir we perhizkarlar üçin maw'izedir. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن kuntum mu'minin. Kafirler bilen jang etmekden zayıf bolmaň we gam bolmaň we agah bolun. Siz kafirlere galyp dursaňyz eger mu'min bolsaňyz. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين.
Eger size Uhud'un jenginde zahm-ı yara yetişen bolsa, pes şu ýaly zahm-ı yara kafir gowmlara da yetişdi. Oşu günlerini biz adamlaryň arasynda aýlarmyz. Gä wagt mehnetni mu'minlere beren, gä wagt mehnetni kafirlara. Ta Allah tebarek ve taala mu'minlerini bilip dursun we mu'minleriň bäzilerini şehid etsin diýip, ve Allah tebarek ve taala zalimleri gowy görmez.